Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyz däp bolan medeni gatnaşyklary berketmek arkaly halklaryň arasyna öýdara düşünşmegi we anlaşmagy gollamak ýaly jogapkärlik diýipän ýerine ýetirmekde aýratyn orny eýilýänini görkezip gelýär. Ýa-da netijeli daşary täzetin möhüm böle bolan dünýäniň durly ýurtlarynyň medeniýet we sungat üstadlarynyň arasyna hyzmatdaşlygy giňeltmäge gurultulan medeni diplomatiýa aýratyn ünferliýär. Türksoy agzai yurtlaryň teatr toporlaryny paýtagtymda jemlän 2-nji teatr festivali medeniýetleri baýlaşdyrmak, yurtlaryň arasyna dostluk gatnaşyklary berketmek maksadyna geçirilýär. Şunda teatr sunugaty watançylyk, gözellik we ahlak terbiyesi ýaly möhüm hyzmaty ýerine ýetirmek bilen halkary medeni hyzmatdaşlyk ösdürmäge şert töredýär. Sahna sunugatynyň wekilleriniň duşugy şeýlede tejribeleri alşmagy gödegine tutup, ol ýerine ýetirjilik usbatlygyny we ýaş teatr artistlarynyň sahna medeniýetini kämilleşdirmäge gurultulandyr. Paýtagtymyzyň Baş Akademik Drama Teatry festivaliň açylyş dawratyna geçirilýän ýer hökmüne saýlawany ýerde arkadaş ýaganyň Amangul Mametov adanyň döwlet drama teatrynyň paýtagtymyzdaky Türkmen döwlet gurjak teatrynyň dörejilik toporlary we sirk ufatlary edebi çeper çykyşlaryny görkezdiler. Matumul adanyň Milli Saada drama teatrynyň artistlary hemde Maýa Kuliýew adanyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň hemde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri sahna çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Sonra paýtagtymyň Baş Akademik Drama Teatrynyň üňünde artistler dorly dillerde baý milli medeni mirasyny hemde hormatly ýetirgen tagallarlar bilen aýrymaz bagly bolan watanymyzyň ýetin sepgitlerini watletdiler. Parahatçylyk we anaşmak ýöregleri, Türkmenistan parahatçylyk we anaşmak watanaty ajaýyp edebi faýda çykyşda aýdyn beýany tapdy. Mehmanlar şeýlede festivali gurujylary Türkmen halkynyň geçmişindäki möhüm şahsiýetleri, ugurlanyň we ogullarynyň Orkut Atanyň keşiplerini canlandıran artistlerin büyüreklediler.
Belirşýaly paýtagtymyzda türki medeniýetiniň halkara guramasyna agda ýurtlaryň ikinji teatr festiwali şu ýyla gadymy Änew şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edilmegi hemde Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk bayramy nasibetli guruldy. Oň çäklerine geçirilen çäreler milli medeniýetleriň we sungatlaryň öýdara gatnaşygynyň dostlugyny hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegine giň ýol açdy. Munyň özi gahrman arkadamyzyň başyny başlan asyrly işleriniň hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyny üstünlikli amala aşyrýanynyň nowata sultamasyna urly. Türksoy agda ýurtlaryň teatr toparlarynyň paýtagtymyzda geçirilýän ikinji teatr festivali beýik söz sady Magtymly Pragynyň şahsiýetiniň we oň tutuş adamlar üçin ähmetli döredijiliginiň medeniýetleri baýlaşdyrmak ýurtlaryň arasynda dostluk gatnaşyklary berkitmek babatda aýratyn ähmetliginiň aýdyn beýanydyr. Dawara teatryň eýwanyna dowam etdi. Bu ýerde şekillendiriş hemde amaly haşam sunatynyň eserleriniň Magtymly Praga we milli medeniýetimize bagşlanan kitaplaryň sergisi guruldy. Teatryň eýwanyna ýaýlandyrylan sergide ýurdumyzyň medeniýet ulgamyna ýetilen sebgetler oň halkara derejesindäki orny hemde awry, fotosuratlaryň hemde video görnüşleriň üstse bilen giňden beýan edildi. Ýa-da fotosuratlarda we şekillerde kino sunatynyň ösüşi görkezildi. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasyna agda ýurtlaryň ikinji teatr festiwaliniň açyş dawaratynda hormat prezidentimiziň oňatmajylary iýeren gutlagy okaldy. Gutlagda bellenşýäli biz Türkmenistan bilen Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň arasyna hyzmatdaşlygy hasa pogtalanylmagy aýratyn ähmet berýär. Bu gurama tarapyndan türki dilli döwletlerde geçirilýän halkara çäreler halklaryň arasyndaky dostlugyny gatnaşyklary berkitmäge ul ýardam edýär. Türkmen ýazyjy şahyrlaryň, bagşa sadanlaryň, suratkeşleriň türksoýyň howanarlygyna gurulýan bäseşikleri, festivallere, sergilere, konsertlere işen gatnaşmaklary ýurdumyzyň halkara awryny hasa belende götürýär diýip hormat prezidentimiziň gutlagyna bellenýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň dawratnajylary iýeren gutlagy şowkuny el çarpışmalaryndan gaşlandy. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raif bugünkü dawranyň ähmeti barada aýtmak bilen halklaryň arasynda döredijilik alşmalar üçin döredilen ajaýyp mümkinçilikleri, jemgyýetiň medeni ruhy durmuşynyň ösüşine aýratyn ünsürýänlikler üçin hormat prezidentimize we Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda çuňur hoşallygyny beýan etdi. Şunun bilen baglykda ähli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesinde geçiljekdigine, olaryň halklaryň arasyndaky ansanperwer hyzmatdaşlygyň ösmegine hyzmat etjekdigine anam bildirdi. Türkmenistanyň türki dilli ýurtlaryň we sewitleriň synygy saatlarynyň bilelikde ýerine ýetiren dostlugyny mukamatly joşgyny edebi sady kompozisiýasyna taryhy wakalaryň üzlüksizligi, ruhy däp desturlaryň dowamatlyligi, dogonlyk ýurtlaryň dostlugy we döredijilik gatnaşyklary beýan edildi. Dawara festiwala gatnaşmak üçin Türkmenistana gelen ýurtlaryň döredijilik wekilleriniň agdalarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Bu forumyň çäklerine ýurdumynyň teatrlaryna görkeziljek sahna oýunlarynyň video şekilli tanışdyrylyşy boldy. Festiwal gatnaşyklaryň ähletiniň bilelikde ýerine ýetiren hoş geldiňiz mihmanlar salam festiwal atly aýdymy dawarany bayramçylyk şowkuny artdyrdy. Köpçüliklerin habar berişleriniň wekilleriniň söhbetleşiklerde ilkinji täsirlerini paýlaşan mihmanlar kardeşleriniň wekilçilikli formatlaşmak üçin Aşgabatda gelmäge döredilen mümkinçilik üçin hormat prezidentimize tüýt sürekden hoşallyk bildirdiler. Dawratnajylar şeýle duşuklaryň milletara döredijilik ara gatnaşygynyň ösdürilmegi, medeniýetleriň we öýlbaşly däp desturlaryň öýdara baýlaşdyrmak üçin täze güýdütilmeli atýanyň baradaky umumy pikiri biragdan maqulladylar. Mälim bolýarly soňky ýyllarda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sungat işgärler üçin aňarbaş mümkinçilikler döredilýär. Bulgamda amala asyrlayan giň meşgully halkara derejesindäki oňun özgertmeler we halkara hyzmatdaşlygy bugünkü teatr festiwaliniň açylyş dawratynyň hasa täsirli bolmagynyň baş şertini emele getirdi. Ýurdumyzyň medeniýet we sungat sahatlary, zihinlerini açyp görkezmekleri, dörejilik dünýäsini baýlaşdyrmaklary hemde daşary ýurtly kardeşler bilen pikir alşmaga, tejribe alşmaga döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza şuňur hoşallyk bildirip, öz öňlerine durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugrunda ähli tagalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrýarlar.